Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 1-nji sentýabry. Bugün köpleşigimde men Türkmenistanyň gelejegi bilen baglanyşykly gurrun etmekçi bolýan. Oňa da içeri beren zat sizden gelip gowuşan hem gowuşýan sorawlar. Awa sorawlaryň köpüsi aglabasy 3-4 tan temaň töweregine aýlanýar. Şoň üçin men olary umumlaşdyrarak alyp şolara bir giňişirek jogap bermeli diýen karara geldim. Ýöne şu sorawlara geçmeden öňürçi maňa başga bir soraw berýän, soraw berip ýüzlenýän ýylleşlemede we käbir zatlar aýtjak bolýan. O soraw berýän ýylleşlemede şu menden bir daha soraýarlar. Näme üçin ýa Allah Murat siz ýa haramda gümmollik ýygyraňda siz näme üçin Berdi Muhammedowa garşy çykyş edýäňdi diýip tankid etjek bolýarlar meni. Men ana şolar ýala ýylleşlemede bir daha düşündirjek bolýan ýöne koýberdi. Diktatura garşy görüşmek diýilýän zat hökman diňe bir görnüşde bolmaly diýip düşünmeýän. Ýa-da şo bir sözlerden ibarat bolmaly diýip düşünmeýän. Men edip gelýän çykyşlarymyň hemmesi diktator rejimine garşy gönükdirler. Eger düşünmeýän bolsaňyz, onu ol sizin öz problemaňyz. Ýöne dinleyijilerimizin köpüsiniň men düşünýändigine gözüm ýetýär. Men şoň üçin aýdýan käbir iki ýylleşlemler maňa ýygyderli ýüzlenýärler. Näme üçin ýa eýleki çykyş edýänden gyýgyrşy sen gyýgyran okdy. Men ýene jebirgedek ýatlaçak bolýan. Men 1989-njy ýyldan bäri opposision agdybirlik halk hereketiniň düzüminde men diktatura garşy ýygyderli gyýgyryp gelen adam, hem gyýgyryp gelýän adam. Men şunu ol täzelik däl kimdir biri haramda gümmollik gyýgyrýan bolsa ýa diktator gümmollik gyýgyrýan bolsa şonu ýadgaryp çykyş edýän bolsa men şunu hiç bir täzelik däl, ol gahmançylyk hem däl. Şoň üçin men edýän çykyşymda eger günläp şonu gyýgyrmaýan bolsam ünsüriň men edýän çykyşlarym men şu döwlet guruluş, men taryh barada da gurrun edenlerin, döwlet guruluşynyň esaslary barada da gurrun edenlerin ya koronavirus barada da gurrun eden bolsam, ahyr soňy men ýene de şoňa giripdirýandyr. Şu korrupsiýon sistemaň edýän edenetdiligi, şoň nähili ýagdaýda ýüze çykýanlygy, diktator rejimiň nähili ýüze çykýanlygy, şoňa näme sebäp bolýanlygy şolar ýallatlary men birazjyk içkinrek tyn berjek bolýar. Eger men gyýgyrmaýan bolsam, men şo barada gurrun etmeýändigimi aňlatmaýar diýmeksiz düşüneňdi onu. Eger ýa siz şo beýlek edýän çykyş edýän adamdan gyýgyrşy ýaly gyýgyrçak bolsaňyz onu gaýrat ediň de men dinlemäň. Sebäbi men diňe olar ýaly ýöne populistik şygarlary gyýgyrmak üçin çykyş edýän. Men käbir diýiprak zatlar düşündirmek üçin şo zatlar barada diskussiýa etmek üçin men çykyş edýän. Näme üçin men şo zatlar barada çykyş edýän? Sebäbi diktatura garşy ýöne gyýgyrmakdan has möhüm zatlar bar. O möhüm zatlar näme? Şu diktaturany döredýän zatlar. Eger biz häzir ine şu mitinglere çykyş edip ýörüz, haramda gümmollik gyýgyryp ýörüz. Ýöne biz häzir şu haramda ýaly diktatorlary döredýän zatyň şo zatlaryň nädip, şolaryň diktatoryň nädip ýüze çykýanyny düşünmän hereket etdi. Beýnatak da aglabaňyz şoňa düşüneňiz öýdüňiz. Şoňa düşünmän hereket etsek, aýdaly şol diktatory agdaraýamyzda da, diktator häkimetden gidiräýamyzda da, biz ýene de şoň ýerine indik bir diktator getirýäs. Ýene de şoň ýerine getirmejegem bolsa diktatoryň özi gelýär hem döreýär. Näme üçin? Sebäbi şoň tebigatyna biz düşünemiz. Biz şo diktatory öz elimiz bilen döretdik. Tapar Murat Niýazow gidenden soň adamlar umid etdi da indi ýagdaý üýtgärdi. Umid edeni bilen ýagdaý üýtgänek näme üçin? Sebäbi şo diktaturany döredýän ýürüýte kanunlaryk bar. Biz şo kanunlaryga düşünmän ýene de ýol berdik. Biz ýene de ýol bereriz. Biz eýäm ýol berip oturýarys. Oňa daşary ýurtlarda da käbir adamlaryň şahsiýet kulturyny döredip biz häzirden ýol berip oturýarys. Men näme üçin şo zatlar barada häzirden gurrun edýän, şo näme üçin şeýle de ruhsat atlaýan? Sebäbi biz häzir görüşeriz. Görüşip hatda şo diktator gidirer hem. Ýöne gyýnansak da biz ýene de öz elimiz bilen ýene täze diktator dörederiz. Şonam döredip bilýär. Şoň üçin
Şondanam has möhüm bir zat bar. Şo göreşi dowam etdirmeli. Ýöne şoňlar wagtyň ödünne şu odolku göýberilen ýalňyşlygyň öňüni almak üçin biz häzir muň daşyndan öz düşünjämizi giňeltmeli. Siyasat barada, geosiyasat barada, diktaturan TV'ga barada, şoň nädip emede gelýänligi barada. Şu zatlary degişli köp zatlary biz öwrenip öz düşünjämizi giňeltmeli. Şonu etmesek biz öz elimiz bilen ýene de diktator we diktaturan döredýär. Men şoňa 100% del 200% garantiýa berýän. Edil häzirki ýagdaýda şo diktator gidýärdi. Şoň ýerine kim gelse gelýärdi. Şo hökümetiň öz içinden adam gelsin, hatda daşary ýurtdan bir erteli adam ýene de men aýdýan 100% del 200% garantiýa berýän. Şu diktatordan yaramaz diktator bolmasa şundan gowsy döremez. Kim bolsa bolaýsyn ödem şo şahsiýet. Şu döreme jogam bolsa bir öden bilen döredýär. Ona me ýa biz döredibemmiýäris. Şoň üçin men diýen gurrunglem şu zatlaryň öňüni almaklyga gönükdirler. Şoň üçin menden garaşmaň, ýöne bir populistik şygarlar gyýgyryp oturur diýip ýa şol gyýgyrmalylar diýip garaşmaň. Men üçin o zatlar gahrmançylyk däl. Onu men müňe degem gyýgyr biljek, ýöne o gyýgyranyň bilen ýagdaý üýtýänok. Ýagdaý üýtjek zat biziň öz düşünjämiziň çuňlaşmagy we düşünjämiziň giňelmegi. Ana men şol dinleýän maňa so ýerde wederli şo barada sora berip duran adamlara men umyt edýän şu edek jogap berenlerin hem aýdyňlaşdyranlaryň hem açyklaşdyranlaryň diýip umyt edýän. Nem gaýdyp şo soragy, şo akmak soragy maňa bermersiňiz diýip umyt edýän. Sag bolun. Indi soragylara geçsek, şo ýerli berilýän eýleki möhüm soragyň biri şu döwlet bilen baglanşykly soragy. Şu arada köp soragy gelýär, ýöne her türlü görnüşde gelse de ýene de ahyrdan şo bir zada fikrip ýa. O soragym nämeden barat? Şu döwlet diýilýän zat Türkmenistanda ornaşdyryp boljak zatmy ýa-da bu näme hildir bir göz boýawçylykmy diýip berilýän sorag. Men özümiň geçenki çykyşlarymyň adymdan ikisinde men döwlet barada aýry tindirup geçdim. Ýene de şo taýyp goşup biljek zatlar bar, birazajyk ýene de bir aýdynlaşdyrmaly pikir edýän. Şu döwlet diýilýän zatyň özü elektron döwlet dolandyrşy. Ol ideýada ýene de men aýtmaly bolýan saparyklymy filan halmra söýübini film ýygyna eýerýän käbir ýaş oglan gyýyllardan geldi. Şoň içinde de şeýle bir romantikler bar, şeýle bir höwetkerler bar. Şu daşary ýurtda käbir demokratik ýurtda görýän şol elektron dolandyryş sistemasyny Türkmenistana getirmeli şeýle arzu edýän ýaşlar bar. Näme arzu etmek ol bir günädat däl, ýöne şu arzuwyň ýygyna, şu arzuwy praktika taýdan ornaşdyryp boljak ýa bolmajak, ana şu esasy mesele. Her bir daşary ýurtda görýän zatyny Türkmenistana getirip bolýandyr diýip pikir etmeliler. Menem şonu pikir edemok. Öňü bilen gödüňi tutmaly zat Türkmenistanyň halkynyň, häzirki halkynyň derejesi, aň düşünjesiniň derejesi, siyasi medeniýeti. Öňü bilen gödüňi tutmaly. Ondan korrupsiýaň derejesi. Korrupsiýa diýilýän zat pikir etmeýän diňe hökümete ýa häkimetlere degişli zatdyr diýip. Korrupsiýa diýilýän zat ilatyň özüne de degişli şo ilatyň özü şonu gollaýa, ilatyň özem şonu döredýär, şoňa ýol berýär. İkisi biri bilen baglanşykly zat. İlatyň ýol bermeýän ýerine korrupsiýa gülläp etip bilýän däldir. Eger ilat şoňa ýol berýän bolsa, diýmek şol ilata sen bir demokratik ýurtlara mahsus sady boýundan näçe dakçagan bolsaň dakyp bilen ok. Men ýöne köýür mysal getireyim. Ne bir küçüknükde men bir ýerleşlemediň biri bilen şuňal telefon arkaly gurrumda şollum. Şo maňa öz tejribesi bilen paýlaşdy men bilen. Olay diýä, günwatar ýurtlaryna da ýaşapdyr, günwatar ýurtlaryna okapdyram, tejribe de alypdyr. Indi men näme Türkmenistana bardym diýä, men gyýska wagtyň içinde men näme bir wedipe berlediler diýä, özümi görkezdim diýä, gowy wedipe berlediler. Ondan meňem diýä ýol başlygymda 80den ugrak adam işleýär. Indi men näme öz hereketim bilen, öz nusham bilen näme şol adamlara diýä, şu günwatardaky gören adamy, gören medeniýetimi şolara öwretjek boldum diýä. Şu men näme özüm ýol başlam bolsa diýä, şolar bilen özümi
bir deň derejede diýe alyp barmaga çalışdym diýe, şolaň anamyny gadanjak boldum diýe. Men başlyk bolsa men ha men tabinligimdäki men näme diýsem şonu edersiňiz diýlen ýaly özüm alyp barmadym diýe, indi alyp barmajak boldum diýe da. Men bulara diýene bir ýaranokmy diýe, men desine diýe öýüňe gitdi ýa, täze hagaly ýançaň öýüňde boluber. Maňa ispravka da gerek bar, hiç adam gerek gelip şoň öz ansabyna goýup şey dip anam edip başladym diýe. Ya başga bir ýerde başga hili kömek gerekmi? Ilgap diýe şoň bilen bile diýe deň derejede diýe şoň aladasyny etdim, zat etdim. Şunu ýaly ýygnak geçiremde diýe özüm bir başlyk hökmünde bir adamdan üstüne gyýgyryp ýa görkezme berip durman, olaň pikirini torajak bolup diýe çalışdym diýe. Şolar bilen bir öýdara nähilem bir düşünşmeklige şey dip bir deň derejede diýe gurrun etjek bolup her zat edip gördüm bunu ýa. Soň diýe seredip otuýan bolýa, olar kim diýe men üstüme min başladylar men diýe. Dipäme çykyp başladylar. Şol urufat bersem, o sagam bolsa urufata çykyp wagtynda gelmeýän başladylar diýe. Men urufat soraman öýlerine ýatan ýerinden jaňa den bolup başladylar diýe. Sen diýenim etmeýän başladylar diýe. Soň men üstüme gyýgyryp başladylar. Şey dip diýe gidip barýarlar diýe. Ondan netijede diýe men ýene de diýe şu etmejegim bolsam diýe diktatora uwrulmaly boldum diýe. Yine de diğer şu taýdaky şol edilýän zatlar beýleki çinowluklar edişi ýaly ödemi diýe gedem alyp barmaly boldum, azgyrylmaly boldum, gorkuzmaly, gorku metodlaryny ulanmaly boldum. Bolmasa bolan ok hiç diýe. Indi men bunu näme üçin mysal getirýän? Şol halkyň özüne mahsus bolan, şo taýda ornaşyp giden medeniýet bar. Şonu bir adam ýa iki adam üýtdip bilen o. Ol näme netijesinde üýtdä bilýär. Ol uzak bilim neti, yani bilim almak, düşünceğini giyiňeltmek, köp zady öwrenmek, çalış, bilim çalış, syn etmek, tejribe alışmak, şu zatlaryň netijesinde o zatlar ýuwaş-ýuwaşdan evolýusiýa ýaly döremeli bir zat ol. Indi şu elektron hökümet diýilen zat bilen baglanyşykly meselede edir şolar ýaly zat. Şol zatlar şu nähili gowda adam bolsa, indi şu ýaş olandan bir aýdýar. Bu diýe öz-özüne şunu diýe ýöne bir urukdyryp goýbersem diýe ol awtomat ýaly işläp oturmaly zat diýe. Ol diýe korrupsiýany aradan aýyrýar, paraxorlugy aradan aýyrýar, oňa hiç ildiruluk ýok diýe. Ol bir düýmeni basýan bolun diýe, şol diýe çinownyň bermeli zadyny özi berýär diýe. Ni bu barada da ýene bir mysal getireyim. Şu elektron döwlet dolandyrylşy diýilýän zat öňü bilen haýsy ýurtlara maksus? Korrupsiýaň iň az ýurtlaryna maksus. Ine şolar mysal getirýär da, şol olanlar gurulýan bol. Ine diýe Skandinawiýa ýurtlaryna ulanyp dura diýe. Ine diýe Demirgalyk Amerikada, ine diýe Estoniýada da, Baltika ýurtlarynyň käbirlerine eýem üstünlikli ulanyp dura diýe. Şonu mysal getirýärler. Ýöne şoňa üns beriň. Dünýäň tutuş ýurtlaryna syn berýän ýörüýçi hasabatlar bar. Korrupsiýaň görkezjilerine, korrupsiýaň derejesine baha berýän ýörüýçi hasabatlar bar. Şolar ýaly sistemaň giýerilen ýurtlary elektron dolanýyşyň iň üstünlikli alınıp barýan ýurtlaryna korrupsiýaň derejesi iň pes derejede. Ine men tede ýöne bir mysal hökmü nädir? Men şu korrupsiýaň ýagdaýyna indeks syn berýän bir indeks görkezeýin. Bunu her ýyl Transparency International gurama diýip bir gurama we ýene bir kısan gurama şolar taýýarlaýar. Ine şu taýda şolaň bir kartasy bar. Şolaň saýtyna Corruption Perceptions Index diýe. Ve 2018-nji ýyla degişli ýöne şundan beýen bir mysal getireýin diýdim da. Ine bu taýda bunu dillerine mitodip bolýar, ingilisçe, fransuzça, ýa rusça, arapça, ýa ispança. Ine şu taýda dünýäň 198 ýurduna syn berilip berýän ýörüýçi karta bar. Şu kartadaky ýurtlara şeýit bassaň, şu taýda görünýän ýurtlaryň iň has açyk renklisine, sary renkliler korrupsiýaň iň pes ýurtlary. Şol renkler näçe goýulsa, şo ýurtlarda korrupsiýa has güýçli ösenýmekli aňladýar. Na aýdalyna Kanada basyp göreli. Kanada basýan bol şu taýda çykýar. 198 ýurduň içinde Kanadaň ornu 9-njy orun. Beýdimek näme? Kanadada korrupsiýaň derejesi şonça pes. Şu taýda näçe ýokary bolsa, şonça da korrupsiýaň ýokardygyny aňladýar. Kanada 9-njy orunda dur. Iň öňdäki orundan birinde dur. Ýa-da Amerikan Birleşen Ştatlaryna 20-nji orunda dur. Na Skandinawiýa ýurtlaryna
Aydaline Şweýçada, Şweýça 3-nji orunda dur. Finlandiýa alaly. Finlandiýada 3-nji orunda. Şweýça bilen Finlandiýa ikisiniň oruny deň, 3-nji orunda. Iň gowy ýurtlaryň biri. Ine Estoniýany mysal getirýär-da, bir bir iýleşmedi, ýaşy iýleşmedi. Şu elektron hökümet meselesinde. Ine şu Estoniýa basyp görelim. Estoniýa 18-nji orunda. Korrupsiýa boýunça görkeji şutada has pes derejede. Şoň üçin elektron döwletini, elektron dolandyrşyny şutada ornaşdyryp bolýar. Indi Türkmenistan alyp görelim. Türkmenistanyň oruny näçinjide? Türkmenistan 161-nji orunda. Nöwediňi deňeşdirip görüň, 21-nji orun niri, 161-nji orun niri. 192-de ýurdun içinde. Indi men bunu görkezmek bilen näme diýjek bolýan? Şu korrupsiýa öten ýurtlaryna her näçe isleseň hem şu elektron sistema, elektron dolandyrş sistemady işlämek, işletdirip bolanok. Niýe bir mysal getireyim. Şu garaşlyk ýyllarynyň içinde Türkmenistan olarky postsovet ýurtlarynyň içinde arasynda şu kartoçkaly halkara hasaplaýyş sistemasyna iň soňky respublikanyň iň soňky ýurtlaryň biri bolup goşuldy. Şu kartoçkaly halkara hasaplaýyş sistemasy diýilýär, şu biziň ulanýan bank kartamyz bar. Siziň ulanýan şu bank kartoçka. Şonu iň ulanyp bolanok, şoňa Türkmenistan şu sistema, şu halkara sistemasyna 2012-nji ýylda goşuldy. Gözli başly. Ahyrdan. Şu olarky postsovet ýurtlarynyň içinde iň soňky bolup goşuldy. Näme üçin? Sebäbi şol halkara maliýe institutlarynyň, halkara maliýe guramalarynyň hem banklarynyň edýän talaplaryna Türkmenistan laýyk bolup bilmedi. Şolar kän garaşdylar. Haçan siz şoňa biziň edýän talaplarymyza laýyk gelersiňiz. Haçan siz şonu ýerine ýetirip biljekdiň. Ahyrdan 2012-nji ýylda näýilen bolsa bir ýykma ýykylma inha bir taýýar diýip suwd eden boldy Türkmenistan. O halkara maliýe guramalary olara ruhsat berdi. Türkmenistanyň şinol Türkmenistan hökümetine ruhsat berdi. Bolýa girdiň indi. Näýdir girdildi. Indi şolam elektron dolandyrşyň bir görnüşi. Şu kartoçka halkara şu hasaplaýyş kartoçkaly hasaplaýyş sistemasyna geçmeklik şolam elektron sistemaň bir görnüşi. Indi hanyndy pikir ediň? Şu Türkmenistanyň şol bank hasaplaýyş sistemasy, siziň görýän daşary ýurtlardaky görýän sistemaňa diýip işleýärmi? İşläno. Näme üçin? Bolmasa işlemeli. Ana şolam elektron sistema. Şu taýda islendik ýurda şu taýdan geçirişiňde Ýewropada oturan ýerimde men internete girýän, öz bank hasabyma girýän, kime pul urutjak bolsam urady bilýän. Özüm näçe pul urutjak bolsam urady bilýän. Men şoň limitini özüm goýýan. Şu bank hasaplaýan men bank hasabymda men şu birden aýdaly hakerler girýän ýagdaýyny uğurlap bilmediýäli özüm goýup bilýän-da. Şu sen kartoçkaň nomeryny bilenlerine şoň pin kodyny bilende şonu aljak bolaýanlaryna da aýdaly hatta kartoçkaň eline alanlaryna da şu birden bir günde çykaryp bilýän pulunyň meşhuryny adatmak üçin özüm şo meşhur limit goýýar. Emma Türkmenistana nähili? Ýöne internete girip pul urutyp bolýan bolanok banka barmaly, şeýlemi? Banka baranda da islen puluny urady bilýän, urady bilýän. Men şu zatlara da şu Türkmenistana kädir ýagdaý şu da Ýewropadaky käbir tanyşlanma gurrum bar ýa-da. Men aýdan islenip pulum geçir bilen ok diýende, şu taýda limit bar diýende, o geň görýärler, o nähili limit bar. Men aýdan öz çağalaryna enatalar pul uratjak bolsa, şolar $5 uratjak bolsa da urady bilen oklar birinjiden öýüňden kompýuterden girip hasabyndan urady bilen ok, sen banka barmaly. Şonu geň görýärler. O nähili ol halkara sistemasynda o diýe olar ýallat ýok diýe. Men aýdan şu ýok da Türkmenistanda bar diýen. Şonu ýan korrumpirleşdirdiler diýen. Şonu gödegine getirbilen oklar. Ikinciden aýdýan paraýyňda da banka oçura, nowata duraýyňda da şu nowatyny tüýşürmek üçin hem ýene de para bermeli. Sebäbi şu nowatyň wagtynda gelmeýän bilýär. Onuň enatalar wagtynda öz çağalaryna pul uratyp ýetişip bilmeýän ýene para bermeli bolýar diýär. Ýani ol ikinji ýam näme görnüşi. Onam gatygen görýärler. O nähili nowat diýilen bir zat bolmy diýär. Sebäbi taýda bank şu taýda bankyň öňünde bir nowat üýşüp duran nowat görýärmi Ýewropa ýurtlarynda ýa siziň özüňiz ýaşap görýän. Onuň üçünji taýdan teň nowatyň ýetäýinde de ýene de teň iý berip bilýän puluň meçhuri bar. Islendik puluň meçhuri iý berip bilýän ok. Onuň üstüne diýen şol iý berjek puluňa mujundan ýanky bankyň işgäri ýene de para talap edip bilýär.
şoň ucundan alyp galyp bilýär diýenler. Şoňa garaşam edibiljek zadyň ýok diýär, şol sud sistematy, kanun goraýjy sistema işleýän ok, şu taýdaky öten ýurtlardaky ýaly. Indi men näme üçin şunu mysal getirýän? Şol ýa-ki biziňine ýaşlanmadyň edýän romantik ýaşlanmady we arzuwçyl ýaşlanmady we şu elektron sistemaň has bir öten görnüşini, has giň görnüşini Türkmenistana ornaşdyrjak. A men bolsa ýöne ýekiji görnüşini alýan häzir. Şu bank hasaplaýyş sistemasynyňky ýagdaý alýan. Şolam elektron dolanýyş sistemasynyň bir görnüşi. Şol işleýärmi? Işleýän ok. Şonu korrumpirleşdirdilermi biziň çynowlyklarymyz? Biziň adamlarymyz. Hawa hötdesinden geldilermi? Hawa işini gördüler ana. Başka ýurtlarda barmy? Şonu gözüňe de getirbilen oklar şonu nädip şu derejede, şolar ýaly derejede şunu şeýle korrumpirleşdirip bolýandygyna da düşünüp bilen oklar. Ýa-ni şoň hötdesinden ana biziň adamlarymyz gelip oturýar. Dünýäde ýok zatlar edip oturýar. Şu näme görkezýär? Şol ne biziň şu ýan kaýdýanlarymyz şol ýa-ni elektron dolanýyş sistematy diýilýän zady şolaň arzuw edýän biziň ýaşlanmadyň arzuw edýän zadyny şu taýy erteň hem şonu işledip bolanok. Bu taýda şu şu korrupsiýa, şu korrumpirlemegenlik, şu häkimiýet çynowlyklarynyň özleri günäkärmi ýa-da ilatyň öz günäkärmi? Bulam taýagyň iki tarapynyň bolşy ýaly iki taraplaýyn zat. Şu korrupsiýa halkyň özi şoňa ýol berse bolýar, ýol bermese bolanok. Näme üçin biziň öten ýurtlarymyz diýilýän zatdy şonu edip bolanok? Şonu etjek bolup görsünler çynownyklar. Şu halkyň gözüne iýilsin, halk desine gowukduryp demonstrasiýa çykyp, şol adamlar şu çynownyklara suwda berip, şu gaýdyp ýygyny tapma diýýär edip bilýär halk. Halk talep edip bilýär, halk şoňa garşy durup bilýär. Diýmek, şu biziň şertimizde, Türkmenistanyň şertinde şoňa ýol berilen bolsa, bu taýda günä iki tarapda. Hem şoňa ýol berýän halkyň özüne, şu wagtynda şoň öňüne alyp bermeýändirler. İkinciden, çynowlyklaryň özüne. Olara bäkwitli. Olar şo ýagdaýda şol elektron sistemasynyň içine de ýanky ýaly korrumpirlenen düzgünleri giýirip, şondan hem peýda görýärler. Şonu işleme diýerler. Daşary ýurtlarda işläp duranda şo taýda işleden oklar şonu. Indi bu taýda aýtmaklary mümkin. Biziň ýaşlanma bazatlar ýerseler, bolan özleri şoňa ýol bermeden, şonu kontrolli ederdi. Ýene de adam hakları diýip bir zat bar. Şu ýanky bank hasaplaýyş sistemasynda da adam faktory rol oýnaýar. Şu taýda da adamlary azaldyp şu bankyň işgärlerini boşman ýöne internetiň üstü bilen ederýär edip bolýar. Emma näme üçin çynownyklar şonu internetiň üstü bilen etmäge ýol berenok? Sebäbi onda gyrpçylyk edip bolanok. Inni bu taýdan ertiljek aýdaly elektron şu ýa-döwlet diýilýän zat. Aýdaly Berdimuhammedow agdardylar. Gitti häkimiýet, häzirki çynownyklarym gitdi. Indi bular bardy, ýaşlar bardy. Ýöne olaram ýaşlar diýänimden ýene işleşmeli adamlar kimler? Şu ýurdun içindäki adamlar bilen işleşmeli. Hawa o taýdaky adamlar näme? Şu biziň görüp beren adamyny kabul edip biljek, şoňa eýerip biljek adamlarmy? Men ýa mysal getirdim ha. Biz illeşimizden, tekten ugrak adama ýol başçylyk edende, şol kiçiräk bir topar bilen, ýöne köý bir şertlerde medeniýetli, şulary ýaly gatnaşyklar ýoly ojak bolýan bolup bolanok diýe. Şolaň özleri menden diktator bolmagy talep edýärler diýe. Netijede de men diktatora uwrulmaly, men islämok şonu ýöne şonu uwrulmaly boldum diýe. Ýene de şey diýmek näme diýmek? Ýene de kimdir biri para bermeli, kimdir biri para almaly. Kimdir birine ceza vermeli, kimdir birini işten çıkarmaly. Indi şu elektron hökümet diýilýän adam şolar ýa-da şu adamlaryň öz medeniýetine bagly zat. Oňa da diňe ýöne çynownyklar günäkär däl, çynownyklar ýene de şu halkyň öz içinden çykýar. Men geçen kepleşiklerimin birinde men hata koýandyrym. Şu bilim alyp daşary ýurtda bilim almagy gelýän ýaşlar nähili maksat bilen. Biz diýe diňe bir zadyň pikirini diýýär. Para almaly. Nirde para alyp bolýan işe geçip bolar ka şo pikirlen gelýär. Bar aladamdan bilim almak diýär, diplom almaly, gaty kagdan almaly, barmaly. Şu nirde ýene de işiň daşyndan, wedipaň daşyndan nädip ýene de para alyp bolýar. Şolar ýaly işi gözlemek.
adamın diýen ýaly kelletinde diýe şo pikir. Indi bir 5-10 tany ýaş oglan gyýlary baryp şol adamdan pikirini ýitip bilermi? Ýitip bilmez. Şol adamlar bilen elektron sistemany gülýäli işler ýaly edip ýoly goýup bolarmy? Bolmaz. Näme üçin? Ýanky görkeden kartam bar. Korrupsiýa barada indeks. Şu elektron sistema, elektron dolandyryş diýilýän zat şol korrumpirlenen ýurtlaryň içinde iň pes derejäli, korrupsiýanyň iň az derejesini görkezýän ýurtlaryň içinde şolar üstünlikli bolanyp bolýar. Şu korrupsiýanyň derejesiniň näçe ösenligini görseňiz şo ýurtda şonça da şol elektron sistemany işledip bolanok. Onda näme üçin onda meşgullanyp börler diýip sowra berersiň. O sowra bolan özlerine berin. Diýmek şo biziň ýaşlanmada näçe bilimlen bolsa, sowatlan bolsa şolara tejribe etip, durmuşy tejribeti ýetjenok. Sosial ilmlara düşünen oklar. Jemgyýetçilik ilmlaryna düşünen oklar. Jemgyýetçiligiň ötüş kanunlary bar. O feodalizm eýýämine münasip adamlary sen özün kapitalistik şertde, şoň elektron sistemaly kapitalistik şertde sen isläniň bilen uýgunlaşdyryp bolanok. Şoň üçin biz näme diýäs? Şoň üçin meňne häzir kalyp barýan işim näme? Şu zatlar gozgap, şu zatlar barada pikir etdirjek bolup adamlary. Şu zatlary diskussiýa edilmeli. Şu zatlar diskussiýa edilmeli temalar. Üstesine näme üçin men aýdýan häzirki şu taýdaky şol elektron ideologiyy döwretdim diýen oglan gyýlar bilen şu adamam döwretip bolmajakdyr. Men şolara da ynam edemok. Näme üçin? Şolaň öz şo döwretdik diýilýän sistematyny özüne alyp goýalyň. Men geçen gepleşiklemde de men agdadym. Şolaran hataýla geçirdik diýen bolýarlar. Bir elektron hökümetiň düzümine diýe adamlara aldyk diýe saýladyk diýe. Şo saýlawyň geçiriliş düzgününden seniň habaryňyz barmy? Adamlar köpçüligine ýüzlenýärler. Bileňiz, näde geçirdiler? Ondan şol saýlawda adamlara baha berýän saýlaw komissiýasynyň agdalaryndan seniň habaryňyz barmy? Habaryňyz ýok. O näme aňladýar? Korrupsiýa aňladýar. Elbetde men pul alandyrlar diýemok. Ýöne şoň ödem dogruçul ýol bilen geçirilmedigini aňladýar. Şu taýda oturan şu saýlaw komissiýasy diýilýäniň agdalarynyň özlerine ýeterlik durmuşy tejribe barmy? Baryp naýdaly tejribeli adamlar şu taýp goşuljak diýeni. Şolaň kwalifikasiýasyny, şolaň hünerini, derejesini, ilmini, bilimini baha berer ýaly şolaň ýagdaýy barmy? Bilen ýok. Olar düýünki studentlerin, düýünki student universiteti bitirendirler. Ýöne durmuşy tejribeler şolardan köpüsini diňleýän bolan tejribe kän görünen o. Indi şolar ýaly tejribesiz oglan gyýylar hökümetdir edip şoňa ýol başçylyk edip şol atlary ugrukdurmaly bolsa, şolaň edýän işinden biz häzir hem habarymyz ýok. Indi özlerim adamdan sorawlaryna da jogap beren oklar. Näme üçin? Sebäbi maňa ýüzlenýän adamdan köpüsine şu soraw berýän adamdan köpüs aýdýar. Şolara soraw berýän bolyn niýe? Birinciden jogap beren ok, ikinciden hem kıyınrak sorawlary berip olary diýe burçaga urýan bolyn, sen niýe petikleýärler diýe. Indi şol adamlar, şo ýaş oglan gyýylar hakykatdan dogruçul işlejek adamdan hilhatetini görkezýärmi? Şo metodlaryň özi şolaň açyklygynyň habar berýärmi? Diskussiýalara taýýardygynyň habar berýärmi? Ertek gün ýurduň içine barlanyna ýankyýaly metodlar bilen adamlar bilen diskussiýa girmeýän, adamlara hiç bir düşündüş bermeýän, ýene de şo taýda sistemaň özüni şolaň özleriniň korrumpirletmejekdigine garantiýa barmy? Garantiýa ýok. Indi men öz tejribemden ýene bir mysal getireýin. Şu elektron sistema diýilýän zadyň öten ýurtlarda, şu korrupsiýa pes ýurtlarynda nähili işleýän. Men özüm odalynda men Kanadadan garajdandım. Men başda emigrasiýa çykamda Kanada'ya gittim. Kanadadan garajdanlygyna raýatlygyny aldım, soň bärik köçdüm. Men Kanadadan şöýrük gelemde, işe gelemde menden şu taýdaky edaram şu Kanadadan sen diýe şu taýda suud edilmedigiň baradaky spravka getirmeli menden talep etdiler. Onda menem Kanadadan ilçanatyna bardym da aýtdym, maňa diýdim şular ýaly spravka gerek, men suud edilmedigiň barada maňa spravka. Maňa jogap beren şu Kanadadan işgäri şeýle jogap berýär. Üferin birden ýa şu spravkany, men ýerden bardım, saat 10:00-da bardım. Birden ýa şu spravkany şu gün ýetişdirip bilmehep diýe, birden ertire galsa diýe giç bolmaz diýip menden sorýar. Üfer görüm.
şol spravkan ya şuun yetiştirmen ertir yetiştirsek diye hiç olmadı. Benim yok diye. Ben onu vapşi men asla olur ya cevabı da garaşmadım da. Ondan borunla dedim eger dedi şuun yetiştirse bir sana jana ders bolmasa ertir gelinde haçan gelsen ertir tayyar bolur diye cevap verdiler. Ondan ben gaýtdym. Yo telefonda adam koyup gaýtdym. Bolin öýlen maňa saat 3-lerde jana diýerler. 2-lerde jana diýerler. Saat 4-de çendi gelseňiz şogun jana diýerler. Ya spravkaňyz siziň taýýar ýetişdi diýe. Şuň 4-de çendim alyp gidip bilýäňiz. Inni deňeşdirmek üçin aladym. Näşde Ukrainlar işläp ber, orsetli ana tanışlamy işläp ber. Şolar şu ýanky ýaly spravka aljak bolsa, bir aýça görä wagtlap garaşmaly. İlçana berýär. Ya da öýdi ýurtlaryna gidip şo taýda ýapara bermeli, ya da ulu nowata durup, köp wagtlap nowata durup almaly ýanky spravka. Intapagdan düşünüň, ýeteredim. Bir ýurdun ilçanatyna aljak bolsaň 20 gün bir aýlap garaşmaly ýanky ýöne spravka. Orset ya Ukraina ýaly ýurtlardan aljak bolsaň. Kanada ýaly ýurtlaryň ilçanatyna barýan bolyn, şoň berýär ýanky spravka. Näme üçin? Sebäbi hemme zat elektronlaşdyrylan, olaň sistemasynda dur, sen adam kimdigi dur, sen jenaýet edenen bolsaň şolara, şolaň dostupy bar, şolaň şo taýp barlap bilmäge mümkinçilikleri bar. Şo pasorsdan ilçanaň işgärlerini. Şo şeýle taýlaşdyrylyp ýola goýulan ana şo elektron sistem. Emma näme üçin şo zat Ukrainada bolanok ya Orsetde bolanok ýa-da Özbekistanda ya beýle köpetinde şolar ýaly edip ýola goýup bolan. Ya şo taýda adamlar korrumperlenen, şol adamlar bilen şonu ýola goýup bolanok. Şonuň ilçanatyna da ýola goýup bolanok, daşary işler ministrligine şonu ýola goýasenok. Ya şo taýda da ýa şolaň aňy düşünjesi ýetenok, ýa-da şolaň özleri şo taýdan nähildir peýda görjek bolup adamdan ýagdaýyny kynlaşdyrýar. Onun adamdan özleri barıp ay şunalyň da gaýrat ediň diýer ýaly etjek bolýarlar ýa-da. Näme Türkmenistanyň şertinde, häzirki şertinde. Şo ýagdaýdan gowy edip bolar diýäňmi? Ine bizim öz adamlarymyz bilen. Onu etmeli kimler? Ine bizim öz adamlarymyz. Ine şu meselede pikirlener ýaly köp zatlar we pikirleniň näme üçin şo bolanok? Näme ýetenok? Bizim halkymyzda. Näme üçin diktatura döre diýen ýene de şo halk? Näme üçin şo korrupsiýa ýol berýän ýene de şo halk? Näme üçin şo korrupsiýa iterik berýän ýa-da halkyň içinden gelýän adamlaryň özleri şonu ýene de dowam etdirip otur. Düň gana alap oturan adamlar ertek gün şolaň eline wezipe ber. Şo ýagdaýyny ýatlaýam mene, düň men özüm ejirçek oturdum diýip. Şolaň alap ýatlaýanam däldir. Şo men düň ejirçek oturdum, men korrupsioner bolmaýyn, men para almaýyn diýip. Kirediýän nädir? Oňa özi uly bir evolýusiýany talap edýän ýaly bir faktor, bir sosial ýagdaý bu. Inni umuman bu mesele barada näçe gurrun etsen gurrun edip oturmaly ýöne men şo başardymdan şu barada birazjyk bir gyýsarak mysallar bilen bir sizi pikirlendirjek bolýanlar. Inni ýene sorawlaň köpden gelýän sorawlaň inni kur topory şeýle soraw berýär umuman alnanda. Näme üçin opozisiýon liderler ýurdun geljekki syýasy durmuşynyň, ykdysadyýetiniň we sosial hyzmatlarynyň nähil alnyp gidilmeligi barada özleriniň anyk programmalary bilen çykyş edenoklar ýa. Bu sorawy opozisiýonyň liderleriň özüne berim, gaýrat ediňde bu maňa berilmeli soraw där. Ýöne hakykatdan ham ýerlikli soraw talap edilmeli zat. Şuň üçin öýdi. Näme üçin biziň hakykatdan ham opozisiýon ýerlenmedi ýöne şo lozunglar bilen gaýry çykyş edip oturýarlar, haramda gün bolsun, mitinge çykyň, näme giderer diýerler. Ýöne näme üçin ertir Türkmenistanyň özleriniň Türkmenistanyň syýasatyny, ykdysadyýetini, sosial durmuşyny nähil alyp barjakdyklary barada anyk bir programma bilen hakykatdan çykyş edenok. Bolýany häzirki diktator giderdiňiz. Şoň ýerine şundan gowy programma bilen, şundan gowy bir dolandyryş bilen şo taýp baryp biljekdiňi de garantiýa barmy? Siziň özüňizde taýýar bir programma barmy? Näme üçin şonu görkezdiňiz? Näme üçin şoň bilen çykyş ediňiz? Adamdan öňünde jikmejik. Ana bir ýaşlyň biri bir küçümlükde aýdan boldy ýa bizde ýa-ni hususy ýeçilige bermeli ýa-da bar edýän gurrun şo boldy. Şo kärhanalary önümçilik seriş önümçiligi diýe hususy ýeçilige bermeli. Beýdemek näme diýmek şo taýdaky dawat fabriklary, kärhanalary pullar adamlara bermeli. Hususy ýeçilik diýmek näme? Döwlet şolara şolaň hususy ýeçiligine satmaly şonu.
bolýar. Indi şey diýmek, ýurdun ösüşine ýardam eder diýmek, şoňa garantiýa barmy? Näme üçin hökman hususa ýeşilge geçirilen ýagdaýynda hökman ýurt ösmeli diýip düşünmedimi? Näme üçin buňa men skeptik garaş bilen garaýan? Sebäbi ha tabiatda darganyna Orhiyediň tejribesini alyp görelim. Şol Orhiyediň territoriýasyndaky döwlete degişli kärhanalaryň aglap we hususa ýeşilge geçirildi. Onam kimler aldy? Uğurluk cümbürlük bilen bayan adamlar aldy şoň. Öldürüm ne etdiler? Köpeti şol döwlet çinowniklary, şo wezipalan adamlar bir iki köpü aldylar şoň. Öz aralaryna paýlaşdylar. Soň näme boldy? Düýün kaýdaly mata önüne oturan fabrika bolsun ýa başga da bir kärhana bolsun, şonu aldylar bir köpüge, kändir pul çykarman. Soň onu işledi bilmediler. Adamlara aýlyga ber bilmediler. Netijede ýanky adamdan köpüsi işde galdy. Onam ýanky eýeleri ur kärhanalary aldylar da işledi bilmediler. Soň fabrikaň ýerine ya garaş yok bunu ulanırlar, ya burada da arenda veren olurlar onu, yankı alan obyektlerini. Şu devlete üyenimçilik vermeli dağıtlar, üyenimçilik çeşmeleri, şeyti de üyenimçilik çıkarman, üyenimçilik vermen, üyenim vermen, yöne bu direkte dağıtları ulanır. Neticede münglerce, milyonlarca adam işsidi kaldı. Düğün devletin kärhanasını işlep, devletten aylık alıp oturan adamlar şeyti de köşede kaldılar. Ana hususa ýeçilik. O hususa ýeçilik diýilýän zadyň ýöne hüddesinden gelmeklik bar. Ol ýöne şunky paraly oturan çinownikler şu zatlar alyp, şu zatlary ýanky kanunyna laýyk bir ýola goýup, döwlete girdiji getirer, döwlet üçin öňüm öndürer. Ol satylýan öňümden hem döwlete de girdiji gelip, halkyň sosial ýagdaýynyň hem gowranmagyna ýardam eder diýip garaşmaklyk ýöntemlik. Sebäbi şu Orhiyediň ýene de men aýdýanladym, şu Orhiyediň şu garaşsyzlygynyň başky ýyllaryna şu bolan zatlar gaty gözgün ýagdaý görkezdi. Ana şu taýda näme etdiler? Hatda döwlete degişli bolmaly resurslar bar. Şonne ýerden alynýan çyýmallar. Şoňa kontrollyk paket diýip bir zat da şu 50%den gowragy döwlete degişli bolmaly. Hökman aýdaly ýerden galyp alynýan baýlyklaryň ýeçiliginiň ýartyndan gowragy döwlete degişli bolmaly. Döwlet şonu öz kontrolüne taklamaly. Ol strategik möhüm öňümçiligiň çeşmesi bolup durýar o zatlar. Şonu döwlet öz ýeçiliginden gideren ýagdaýyna döwletiň işi aýdýar. Ana şu zatlaram, şol ýanky resurslaram Orhiyediň şu ýakyn tarihinde görende adamlar şol kapitalistler diýilýän zatlar, owurlar, jümürler we oligarklar diýip özlerini adlandyranlar, öz hasaplaryna geçirdiler. Netijede döwletiň karnasyna hiç zat barmady. Orhiyet weýran bolmaklaryň garasynda boldy. 2010-njy ýylyň şu başlaryna çendimi? Oňam ýankyň eýetçiliginiň hem aglap watyny daşary ýurtly kapitalistler eýelediler. Oň diňe bir ýerli iraýatlar däl. Oňa şärik bolan ýankylar eýeler daşary ýurtdan gelenler boldy. Daşary ýurtlyň firmalary, daşary ýurtly biznesmenler boldy köpüri. Ýa-da ýerli nemeler, yerli raýatlar şonu öz eýetçiligine geçirip, aýdaly $50 ýa $60 satmaly nefti olara $20 satdylar. Olaň özlerine ýetik da bar hemme gelýän girdiji şol kapitalistiň öz kiýsetine ýanky owrun jümrüň kiýsetine gelip duran tamm özüne ýeterli bol. O döwletiň aladasyny ýetmedi. Şoň üçin ýanky şol weýrançylykdan alyp çykdy diýip köp adamlar ýa-da gepleşsem da şu döwrüň ýagdaýyny bilýänler we ortýetliler. Şu Putin'e sag bolsun aýdýarlar, näme üçin? Şu Putin gelen soň ýanky eýetçiligiň hususa ýeşilikdäki köp nemeleri bar. Kärhanalaryň eýetçiligini, döwlet eýetçiligini geçirdi. Ýa-da şol energetika pudugyny. Şo şey diýip ana ýigrenji boldy. Köp oligark diýilýänler gaçyk gidendirler pullary bilen daşary ýurtlara. Hemem daşary ýurtlaryň köpüde häzir şo gözlerini okup bolsa atşaktyrlar Putin'i.
köp gynantakda biziň illeşlemeden köp düşünen oklarda şo Putin'i diktatorlyk üçin ya awtoritar häkimiýet dolandyryş üçin tankitleýänler ya şoňa batyş görkezýänler diýip düşünýänler. Hakykatynda Putin şo daşary ýurtdan şoň balygyny sorup oturanyň öňüne aldy. Awa şoň eýetçiligini ýa ýurda gaýtaryp getirdi. Elbetde korrupsiýa heniden bar o taýda ýok diýip bolmady. Korrupsiýa görkezjek boýunça ortadan bir ýüňde bar ýurtlaryň birinde gynantakda. Ýöne men diýjek bolýanlarym şol edil ýurdun gargamak ýagdaýyna gelen ýagdaýynda şo Putin orta çykdy-da şolatlaryň belli bir derejede, köp derejede şoň öňüne aldy, ýurdun ödügi tiýarlygyndan, ödü başlaklygyndan saklap galdy. Indi bir misal getirýän, indi Türkmenistanyň şol döwlet eýetçiligine hemme pu doktory diýär, hududa eýetçilige geçirmelik bir ýerleşmeniň bir çykyşy diýär, aktivistler, opozisiýon liderler. Bulam gaty riskowny da. Ýetatanam şol energetika pudugyna ýa ýeriň baýlygyna da gerek gelenine gaty häzir bolmaly, döwlet eýetçiliginde bolmaly zatlar bar. Hökümet döwlet eýetçiliginde bolmaly zatlar bar. Ondan hududa eýetçilige berilmeli zatlar bar. Bu meselede de öýren ähtiýaçly hereket edilmeli. Goňşu şo etatanam Sowet darganynyň soňky bolup geçen ýagdaýlardan, goňşu ýurtlarda bolan ýagdaýlardan mysalar almaly, tapag almaly zatlar bar. Indi gyýsaj gaýdalanna men şonu aýratyn nyktatym geldi. Ondan bundan daşary näme üçin opozisiýonерler diýä opozisiýon liderleri öz programmaları bilen çykyş eden oklar. Şol atlar barada häzirden şolar çykyş etmeli. Biz şonu bilmeli. Şolaryň düşünjesine biz baha bermeli. Şolar hakykatdan iqtisadiýetden başlykýam şolaryň, siýasatdan başlykýam. Indi aýdýalar biz diýä Türkmenistana barar, wagtlaryň hökümetleri öderiz. Ana 3 aýlap diýä hökümet men ödelim aljak diýip jogap berjek ana liderimizden bar. Ýaşulymyz ýöne olam soň jogap berilenok. Näde parlament ol adalatly parlament boljak. Näde biz köp partiýalyk sistemasyny döretmeli. O näme baryp elan edelim bilen köp partiýalyk sistemasy döreýär ýurtda. Köp partiýalyk sistemasyny döremese parlament diýilýän zat ýene de jüp parametrine urulýar. Ýene de biziň häzir görüp oturan parlamentinde urulýar. Şoň üçin şo barada da jogap bermeli. Köp partiýalyk sistemasy döremese bizde demokratik sistemaň iň bir fundamental zatlaryň peýda bolmaz. Köp partiýalygyň biz häzirden başlamaly. Ol ýöne baryp elan edeniň bilen partiýa dören ok, partiýa diýilýän zat ýa partiýalar 10 ýyllyň dowamynda, 10 ýyllyň dowamynda kemale gelip halkyň anamyny gazanyp, ondan saýlawlarda bäsleşip öz programmalary bilen öňünden äşkär edip öz programmalaryny. Bu partiýaň programmasy bilen o partiýaň programmasynyň nähil tapawdy bar. O zatlaryň halk görmeli, şoň netijesinde halk ses bermeli. Olaryň halkyň anamyny gazanmaly. Şo zatlary ýem häzirden başlanmaly. Ýöne häzir bu gelen haýtynyň da düşünýärler. Bulan nähili programmasy bar. Bu programmasy bilen o programmasy näme-de tapawdlanýar. Onama görüp bolanok, sebäbi bulan hiç programmasy ýok. Onuň näde siz otaýyp baryp siz köp partiýalyk sistemasyny döretjek. Näde siz otaýda demokratik prinsipler ýola goýjak. Ýene de şo oýnatky öz diýen adamdan saýlanar. Kim köpräk pul berse, ya kim köpräk bir tanışly bolsa, şo bäýerden barjak ýanky wagtlaryň hökümet diýilýän zadyň içindäki nemeler şolaňky dogan garnaşlar ýa tanış bilişler haýranaýmasa kim haýlanmaly, kimi haýlamaly? Bu taýda uly köp soraglary bar. Şo soraglara jogap ýok. Jogabyn berip bilen oklar. Sebäbi bularda bir gözli başly hiç özlerini düşünje ýok, hem programma ýok. Şoň üçin siz dogry aýdýaňyz, şu meseleni galdyrmak bilen şo sorag galdyrýanlar bar. Siz dogry galdyrýaňyz. Şo sorag galdyrmaly, olara da sorag beripdirmeli. Şunam diskussiýa etmeli. Indiki sorag näme üçin opozisiýon liderler Türkmenistanyň geljekde haýty ýurtlary bilen ýakyn hyzmatdaşlykda bolmalygy barada da anyk bir zatdy aýdan oklar diýä. Buna mine möhüm soraglaryň biri. Näme üçin möhüm? Sebäbi häzirki gyýaty ýagdaýda. Türkmenistan geljekde haýty ýurtlary, haýty ýurtlar bilen ýakyn hyzmatdaşlykda bolmaly, haýty ýurtlardan daşyrak bolmaly. Bu ödem möhüm zat. Näme üçin? Sebäbi häzir
Türkmenistan'ın dünýäň gyýaty ýagdaýynda güýç merkezi diýen bir düşünje bar. Center Sili. Ol güýç merkezi diýmek bilenem dünýäň itaty güýçli döwletleri gödeňde tutulýar. Olaňam iň öňde durýan, iň öňde gödeňde tutulýan ol ýurtlaram Hytaý, Orsiýet hem Amerikan Birleşen Ştatlary ýaly ýurtlar. Indi bulaňam bähwitleri biri-birine çapraz gelýän döwletler. Bulan hersiniň öz bähwidi bar. Dünýäň gyýaty ýagdaýynda. Indi şu ýagdaýda meni gynandyrýan zat näme? Şu opozisiýon liderlerine diýen çykyşlaryny dinläp düşünjek bolýanda, şular Amerikan Birleşen Ştatlary bilen hyzmatdaşlyk etjek bolýarmy, şolara birazjyk arka diýerjek bolýarmy, ýa bular Orsiýada arka diýerjek bolýarmy, ýa bular Ýewropa haýatda bu ýurtlaryna arka diýerjek bolýarmy? Hiç sada düşünýärler. Dinleýän güni göýe Türkmenistan öz başda bir öz ýoly bilen gider, şoňa da gitmäge ýagdaýy bar ýaly gurrun edýärler da. Ýok. Bagyşlan güni Türkmenistan ýaly kiçijik ýurtlar, diňe bir Türkmenistan ýaly kiçijik ýurtlar däl, hatda Ýewropa ýurtlary ýaly ullukan ýurtlar. Hatda Günnogorun köp sanly ullukan döwletleri öz başynda. Beýleki döwletlerden garaşly ýagdaýda siýasat ýöredip bilen oklar. Sen haýsydyr bir ýurda ödüňe bir kiçijik ýurt bolup 6 milyon ilatly ýurt bolup, ondan bir giden tebigi resursa baý ýurt bolup, öz başyna hiç bir ýurda ýapjak bolman, hiç bir döwletiň, hiç bir güýçli döwlete arkaňy diýiremeýän öz başyna gidip bilersiň, ösüp bilersiň, ýa siýasat alyp baryp bilersiň, ýurdu öz başyna dolandyryp bilersiň diýen düşünjeden uğralmaklyk ýöntemden alamaty, siýasy ýöntemden alamaty. Şu meselede opozisiýon liderler häzirden kesgitlemeli. Haýsy güýçli döwletden haýsy bilen ýakyn hyzmatdaşlykly siýasat alyp barmaly. Käbirler pikir etmegi mümkin, hemmeti bilen, ýok hemmeti bilen bolanok, haýsydyr bir biri sen ýapjaň bolmaly. Isleseň islemeseň. Bizde elbetde isleg bar, öz başdak bolmaly, hiçine garaşly bolmaly. Läl. Hiçine siýasaty biziň öz içerki siýasatymyzda ýa-da aşarky siýasatymyzda täsirini ýetirmeli. Läl diýip arzu edýänler bardyr. Ýöne ol bolanok. Dünýäň häzirki ýaty ýagdaýynda bolanok. Şoň üçin bu meselede eger biziň opozisiýon liderlerimiz şu meseleleri gowgat gelmeýän bolsa, ýa gowgat bilmeýän bolsa, diýmek şolaň özleri dünýäň häzirki gyýaty ýagdaýyny düşünen oklar. Ya düşünselerem onu biziň ýyldaşlarymyzda düşündirip bilen oklar. Eger düşünýän bolsalar onu otursunlar da düşündirsinler. Şolar geljek Türkmenistanyň geljek ýagdaýyny, aýdaly häzirki diktator rejim giden ýagdaýynda, Türkmenistanyň içinde barlan ýagdaýynda, döwlet siýasatyny, içerki siýasatyny, döwletiň daşarky siýasatyny nähil alyp barmaly? Döwletiň ykdysadyýetyny nähil ýola goýmaly? Nädip ösdürmeli? Döwletiň howpsuzlyk meselesinde haýsy ýurtlarla hyzmatdaşlyk etmeli? Sebäbi Hudaý saklasan häzir Günorta serhedimiz, esasan Awganistan bilen aradaky serhedimiz gaty beýinjelik edýän, gaty alada goýýan ýagdaý, gaty alada goýýan zona. Şoň üstü bilen islenlik garaşylmadyk güýçler ýurduň içine aralyşyp bilýär. Şu meselede Türkmenistan özüni nähil goramaly, öz goragyny nähil üpçün etmeli. Özüniň ýagdaýy barmy? Elbetde ýagdaýy ýok. Onda bu meseleň çözgüdüni biziň opozisiýon liderlerimiz nähil görýär. Nähil çykalyga görýär. Şu arada näme üçin gurrun eden oklar, şu arada näme üçin häzirden diskussiýalar ýok. Men bu aradaky öz garaýşymy geljekki şu gepleşiň Türkmenistanyň geljek adly gepleşiň indiki bölüminde men aýtmakçy. Oňa da oňule baglanşykdan sonra gören ýyldaşlarymyz bar, şo sonra şular ýalyrak Türkmenistanyň daş döwregine oňa täsir etjek bolýan siýasy güýçler we toporlar köp. Olaryň bähwi darap edýän ýa-da etjek hereketleri
Türkmenistany, Siriya, Awganistan, Libya we Irak ýaly terrorizmiň we gan çaýkaşlygyň yerini öwrüp bilmezmi? Siz şu aradan ýaýyl pikir edýäňiz diýip sonra gören bir kan ýyleşmedi boldy. Ana bu temaň jogaby bilen baglanşykly men özümiň geljek gepleşigimde hökman gurrun ederim. Şuňlukça ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.